İlaçlar kıssalı var havar. Orsetdaki izvestediyen habar serişlerinin aýtmagyna görä şu wagt Eýranyň hökümeti biziň türkmen illeşimiz Serdar Azmuny basyş etýär. Bilýänsiňiz Serdar Azmun ol bir tanymal futbolçy. Onsoň şu illeşlerini şu izvestiýan aýtmagyna görä Eýranyň hökümeti Serdar Azmuny birinji şu wagtky bolup barýan uruşda Eýrany gollamazlyk ýa-da Eýranyň hökümetini tankid etmekde aýplanýar. İkinji şu birinciden soň Serdar Azmun Amerikanyň hökümetini, Amerikanyň etýän hereketlerini gollamakda aýplanýar. Onsoň şu aýplamalaryň netijesini illeşler izvestiýan aýtmagyna görä Eýranyň hökümeti şu wagt Serdar Azmunyň şu Eýranyň içindäki imlagyny elinden almagy planlaşdyrýanlygyny habar berdi. Şoň üçin illeşler gelin men size ýüzlenýär şu türkmen bolup öz illeşimizi Eýranyň hökümetiniň adalatsy zulmyndan goralyň we gollap bereliň.